Yine de menin Tom Jerry dostum. Mehriban adamlar Tom Jerry diýeňizde kim gözüňizde gelýär? Elbetde ýagşy goşunup bilen Arsi. İyi ulladı. Nesip boldy. Ýagşan aýtda näme arada gider o nesip boldy. Ve Tom Jerry gowy Allah ölerdi. İnsanlar kamera öz adı reklam edetmiyor. O oňaryan bay çykanda göre aýtdylar ha. Awa Tom Jerry esasy ýagşy bilen Arsi. Awa. Bilerdi. Hiç açan olmuşmayan adamlar da. Awa. Hem var diýdi. Bir tarafdan sport bilen baglaşyk. Bolly. Daşda, dawa. Mehriban dostlar, bugün gül zamanına men Tom Jerry dostum bilen Bruno dostum bilen bugün toý sowmar inşallah. Assalamu alaykum. Alaykum assalam. Rakti biras. Canım tamam. Arma. Assalamu alaykum. Tamam işte. Kendi işte. Gözüm polun aşağıdaydı. O, kelen bırak çıkıyor koruyor. Vallahi kat kovdur be. Gözüm yump koyuver. Hakikaten canım bolamok. Tıptır bir sağlan bana da yirmiptin. Rodin, can savur. Şunu oğlum hakikine kilitlilerine birimizden beğendik. Böyle canlı ya. Canlı savur. Canlı savur. Bugün Azadlasmanın sınna, Arahat Emin'in sınna. Oğudun günlerde, oğudun toyu Halife ölen soğudur. Nüstayda Halife yanında dur kabir boş bir fitirler yardımır. Şonu bir aydıp geçeyin. Halife. Aydı. Oğlunu filan toyda olyan, şeyde kızıklı olyan, şeyde oğudun sadiyan olyan da. Son şunum şu fitirler, şu nuranı oğudun akşam düşün. Adamı camasın birekten, gülkü fetsin dine yürekten. Kallançak bebekten, taşak çörökten doğulu bolsunmy da mehriban dostlar, ine şeýler ajyk aýdylýar dostlar. Joşup durun çeşmeýän pap atmasyn, baglar gurak ýapragyny dökmesin. Gary göýder kişi arly bakmasyn, gülüp baksyn gözleri dostlar, ine oğudun akşamda aýdylýar dostlar diýär. Bugün oğudun akşamda näçe ardy bolsaňam az, näçe gülseňam az, sebebi ýanmyzda Halipamyz bar. Halipa. Zanın sağ olsun. Biliyorum. Formatı yanlar. Aslında sınıf ötüşgärşin iň kıyın zat halkyň sevgisini kazanmak. Belli bir derecede kıyın o. Doğru. Soňam şu sevgini saklamak üçin näme etmelika? Adam kaçtı mı? Adam kaçtı. Ay, kıyıp rahat beyt bara zat sevgisini kazanan soňra sevgisini saklamak hemen kıyın o. Adamlar her yıl bilen sarı eğili tarafım gözler da o sorak tarafım layanno kıyınrağa bolyan rol. Onu bilmedi ayol. Özüne bağlıdır layan. Öz adamçılığına ona bağlıdır. Şu sevgini saklamak için ilk bilene bir adamda hasiyet olmalı. Şu söyleyenini duysan sen hasam özünü pis bel saklap umuman şu söyleyenini bilip edýän işin has gowy etmek. Sebebi menne bir düşünje var. Hiç kaçan şu işim men dol gowy ýerine ýetirdim ya, gowaýdym döretdim diýemek sebebi ondan gowy etip bolýanyny bilýän. Şoň üçin diňe kämilleşmeli. Bizi näme söýýärler? Biziň aýdymyz üçin halkymyza ýetirýän bir işlemde halkymyzyň bahasy her bir aýdym üçin öz muştoklary bolýar. Menkilerem şeýle bir neçe yıllar beri ulu yaşlılarım ne yaşlının içinde de muştoklan var. Men şolara da fırsattan peydalanıp hersinin elmidama edýän arzular hasıl bolmagyny, kapılarına mıdama toy bolmagyny, owadan türkmen aydımlarım şolaň toyuny bezemegini tüýsüremden arzu edýär. Şu atki ýad gedilýän aydymlaryň içinde haraňyz barmy? Şu at içinde dinländiň içinde. Men oranly aydym bary. Bar. Näçinji aydym ady ýadymda ýok. Üçüncü aydım ýöne ady adyma şonu. Sonra. Merhaba Yaşar. Hudaý oğlu. Ver karar. Gitge. Ver karar de Aşgabat mol. Aşgabat mol. Aşgabat mol. Gitge. Sara da koyna ona moğodun gitti.
Fırçaz gezip ağadan. Bir şey yapma. Adam ağlap arzu eyler. Ay adım ağlap arzu eyler. Öz yarımın gidasıdır. Aşk yükünün paylavatı bey. Yaygasının amol pidasıdır. He inni arıtır min azarım. Murada yetir nazarım. Ah leylim. Gele leylim. Yanım leylim.